Salam, hormatly vatandaşlar. Bugün 2025-nji ýylyň 3-nji awgusty hepdeniň ýeşenini. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlarymyz, şuňky biziň temasy biz Türkmenistanyň awtoritar sistemasyny ýakyn wagtda çalyşyp bilermi? Egerde çalyşmaly bolsa, nähili çalyşmaly? Şo nähili çalyşmaly? Ýazyn kommentarda öz pikirlerinizi. Men häzir nimenem TikTok'am bağlaştırýan bizim efirimize TikTok'laryň bizi görüp bilýär, Türkmenistanlyklaryň bizi görüp bilýär. Hormatly vatandaşlar, men size efiriň başynda ýürüte bir video görkezýän. Ýagny Serdar Berdimuhammedowyň kasam içip bizi konstitusiýany men hormat goýan konstitusiýany men iýdigidir, käpil bolan diýen bir kasamma inaugurasiýa bolana girin şonu dinläýin. Hem bir minut men sesini goýaýyn. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine geçmek bilen öz üstünde yüklenen büyük borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadolsuz yerine getirmeye, Türkmenistan'ın devlet kararlılığını ve bir taraflı hukuk yağdayını korumaya, adamın ve rahatın hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de korumaya, Türkmenistan'ın konstitusiyasyny berca etmeye ve korumaya, ähli güýjümi we okuyumy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny korumak üçin bahş etmeye, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wefaly we dogruçul hyzmat etjekdigine dawraly kasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigine kasam aýdýar. Ýagny ne wepaly we ne dogruçulygy we. Gelin biz öz temamyza geçeli we şu ýerde derňek geçeli. Serdar Berdimuhammedow egerde dogruçul we wepaly hyzmat etmese halka, egerde konstitusiýany özü bolsa, egerde polis gurumlarynyň ýolbaşçylaryna, MHM gurumlarynyň ýolbaşçylaryna men arkaňyzda konstitusiýanyň käpili sizden konstitusiýany sorajak bolmaz, kanunlar sorajak bolmaz, menden başga men näme diýsem şonu edin, barın aktivistleri halky gyryn, halky gyýnan, halk üýüşmesin, ikop ýörmesin, Aşgabatda girmesin diýen ýaly bir kanun kararlary berýär. Gelin biz terk görýän şu ýagdaýda şu ýaly bir prezident, bir döwletde kanun borup, konstitusiýany bolup gedýän bolsa, içinde polis MHM'ler bize karşı görüşen olsa, haklar konstitusiýany goruman, içinin çinovniklary bizi taramaçylyk edýän olsa, biz halk bolup nähili şertde şu ýagdaýdan çykyp bilýär. Girin şoňa seredin. Türkmenistan konstitusiýasy näme diýär? Halkara, Türkmenistanyň gol çeken halkara konwensiýalary we şertnamalar näme diýär? Ve bizim hakkımız barmy ya bizim hakkımız ýokmy? Girin şoňa seredin. Ine sizin bilişiniz ýaly biz demokratik opozisiýa onlarca ýyldan bäri görüşüp gelýär. Edil DWT halk hereketi we soňky çykan aktivistler 5 ýyldan bäri 2020-nji ýyldan bäri biz görüşüp gelýär. Ondan öňüm opozisiýa görüşdi. Görüşmek diýip bolmaz. Ondan öňüm 91-nji ýyldan bäri şul awtoritar rejim döredip başlanda 3-nji Türkmenistan, ýagny 2-nji Türkmenistan emeli gelenine, diktator Türkmenistan emeli gelenine opozisiýa hereket edýärdi. Gowşak, güýçli, onu özüňiz siz aýdyp bilersiňiz, özüňiz baha berip bilersiňiz, biz baha berjekler. Ine şo ýerde her hili ýagdaýda öňüm häzirim soňky 5 ýylda biz bir topar kemçiliklerini tapdyk Türkmenistanyň. Bir topar hökümetiň edýän ýangyşlaryny görkezdik. Bir topar korrupsiýonlaryň halka garşy edýänlerini görkezdik. Bir topar halkymyzyň kanunlaryny haklary bozulýany görkezdik.
bir topar maslahatlar berdik. Bir topar ılalaşalı deyip, yani opozisiyanın içine getirin deyip, bile işlerleyip, bir topar yani maslahatlar verdik. Şul Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedowyň hökümetine we öýlerine. Bir topar yani duýduruşlar verdik. Bir topar çıkışlar etdik, halkymyza düşündirdik. Biz näme galandyk 5 ýylda? 5 ýylda biz halkymyzdan yani gömülüp informasiya tarapyndan gysylyp gelýän halkymyzy biz ýuwaş-ýuwaşdan kanunlary, konstitusiýany, haklaryny we jemgyýet hadisalaryny, jemgyýet düşünjeleri, jemgyýet kanunlary düşündirdik. Biz döwletiň nämedigini, bize hyzmat etmelidigini, döwlet işleýän işgärler, döwlet gurulşy näme, jemgyýet näme, ýer näme, watan näme, Türkmenistan bolanda kim bolýar? Şu düşünjeleri biz bu halkymyza düşündirdik. Indi halkymyz dogry düşünýär. Türkmenistan bolanda arkadagy diktator, yani gahrman arkadagy, arkadagy Alwal Serdar däl. Türkmenistan bolanda Türkmenistanyň yeri, Türkmenistanyň halky we Türkmenistanyň içindäki halkdan saýlanyp, halkyň ynamyny alyp, halka hyzmat etýän hökümeti. Ine şol iki sany. Birinci, Türkmenistanyň topragy, Türkmenistanyň halky düzük dur. Hiç ýerde ütköşükler ýok. Ýöne Türkmenistanyň hökümeti, halkdan saýlanmaly hökümet, halkdan saýlanmaly, falsifikasiýa edip, şular öz-özüni saýlap, kagat ogluна padarky berýär prezident nimetine, özüni iki edip gahrman edýär, özüne bir milli lider goýýar. Bir topar zatlary, konstitusiýany bozup eden zatlaryny halkdan bir soraw, halky yani öňünden ynamyny alyp yani onuň razylygyny alman eden zatlar üçin inni halkyň jogap bermeli. Ine şul düşünjeleri biz düşündirdik. Indi haçan näçe? Gurbanuly Berdimuhammedow seýleňizde ýüzüne, maňlaýyna ýazgydyr. Men konstitusiýany dep bilýän, men öz-özümi halk milli lider etdim. Men oglumy prezident etdim. Siziň üstüňizde tüýkürýän lider şol. Maňlaýyna ýazgydy şol. Serdar Berdimuhammedow seýleňizde men kasam içdim. Men sizi ağırladım, men prezident bolup geldim, indi men sizi gylýan, indi men size garşy görüşýän, indi men emheme polisler bilen size diňe garşy görüşýän, siziň hemme haklaryňyz bozjak diýip ýazylgydyr maňlaýyna. Tiýedim şoňa gowet. Sebäbi şunu edýän 5 ýyldan bäri hereketleri onlara model. Ýöne soňky 5 ýylda biz halka düşündirdik, şoň hereketleri diňe halka garşy, halky genosid etmäni. Hi beýle bir zat bolmaýar. Bir topar eneler, bir topar ejeler aglap dur. Çağlary ölüp galdy, daşa ýurtda getirildi noklar. Bizim halkymyz öz puluny ýyşyp getirýär. Ona döwlet näme gerek? Ona prezident näme gerek? Bizim konstitusiýamyzyň käpili bolmasa, bize kömek etmese, öz borçlaryny ýetirmese, ynamdan gaçan bolsa, bizim barlygy ýoklugy bize hiç zat nemesi ýok. Gaýtyp şo bolmadyk bolsa, näme bolsa da bir düzgünrek boldy. Dogry düşünün. Şul Serdar Berdimuhammedow prezident bolmadyk bolsa, bir çopany oýanmaly, bir düzükrek boldy. Ine şu ýagdaýda biz näme etmeli? Biz näme şu ýagdaýdan çykmaly? Ine gelin şonu seyredip geçelim. Men ýürüýte aýdyp geçýän şu ýaly, ine 34 ýylda biz her hil kanun ýolları bilen Türkmenistanyň awtar rejimine täsir edip gördük. Hiç hil netije getirmedi. Ýöne halkyň sabry galmady. Rejim Abdullah'dan, Alişer'dan, Merdan'dan, Umida'dan, Farhat'tan ve beýleki bir hiç tadı bolmadyk ýöne köy gradan aktivistlerinden gorkýar. Şolary girliň tutup, girliň ak edip ýa-da tutturup şolara garşy bütün döwlet bolup görüşýär. Onun işi de näme bol? Ol birinji bilen konvertasiýany urmaly, biziň manadyň hümmetini ýanky berkitmeli. İkinji bilen biziň sosial problemlerimizi çözmeli, mektepler üçin etmeli, universitetler üçin etmeli, aýlyklar bermeli, pasobeler $30 däl, $150-200 bolmaly. Şo puly adam ýaşap bilmeli. Aýlyklar $100 däl, aýlyklar $350, $450, aýlyk bolmasa, ol $100 maşgalalyk etmek bolanok. On izначально öňünden sizi agyr guňuna goýup saklap gelmek. O nähili 34 ýylda aýlyk galanok. O nähili 34 ýylda ananyň 34 ýylda Gurbanuly we Serdar Berdimuhammedow ýegenler, dogunlary hemmesi milliarder boldy. Özlerem.
Hani dedim, hani Türkmenistan'a adalet, aydınlar. Indi şunun için biz iki Atalogul Berdimuhamedov rejimi yürüyüşeyle, okuyupsuz, düşüncesiz, dine korrupsiya diyen, konstitusiyanı depkileyen, halka dine problema getiriyen, halkın hiç bir problematına üns vermeyen Atalogul Türkmenistan'ı katastrofa alıp barýarlar. Dün 1 Awgustda demokratik opozisiýanyň wekilleri halkyň adyndan prezidente soraglary berdiler. Prezident goýulan soraglary halkyň önüne jogap bermeli. Egerde 20 prezident 22 Awgustda çenli halkyň goýulan soraglaryna jogap bermese, onda 22 Awgustda Aşgabat wagty bilen saat 10-dan başlap biz Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedowa impeachment berýärdi. O diýmek näme? Şol sagatdan başlap Serdar Berdimuhamedov işde goý beren uly kemçilikler üçin halkyň önemini dogry ýitiren üçin işden boşadylýar we biz täze saýlawga geçip täze halkyň adyndan prezident saýlamaly. Kim bolsa şo bolsun. Kim prezident bolsa häzir öňe çykyp öz prezidentlygyny kampaniýasyny geçirip halkyň önemine ýerip işläp başlasyn. Soň şol saýlansyn. Tapawut ýok kim bolsa halk saýlasyn. Yanlış saýlasa ýene çalşar. Eger daşyndan çalşyp bilýän bolsa içinde çalşar. Şonuň üçin biz täze prezidentden gorkmaly. Yaponiya her 6 aýda premier ministrini çalşýar. Dünýäniň ikinji ýerine barýar. Döwlet dagany o. Premier ministr bolmasa hökümet bar, ministrler bar, ýa-ni ýustisiýa, prokuratura, hojalyk ministrler hemmeti işleýär, hemmeti bar. Olar duran o. Kabinet ministriniň başlygyna giden bilenem. Meclis her 6 aýda kabinet ministriniň başlygyna aýrýar. Hani döwlet ýykyldymy? Diňe öňe barýar. Sebäbi çalışmalar, reformalar, her gelen reform etjek bolýar, her gelen işini ötkürjek bolýar, bolmasa aýryljygyny bilýär. Bular aýryljygyny bilen o bulan kelletinde de ýok. Döwlet ulanky diýip 2 saat samsyk gezip ýörler, bir ýa çykyp gitar çalýar. Beýleksem men kakymyň gahrman ogly, ýa-ni arkadagy ogul men Serdar diýip gezip ýör. Ýa-ni ne düşünýär edýän zatlaryny, ne prezident bolup ýa-ni bir mesele çözýär, ne reforma geçýär, hiç da. Biz häzir kakasyň işimiz ýok. Biz häzir Türkmenistanyň prezidenti bilen işimiz bar. Şonuň üçin 22 Awgustda saat 10-a çelli egerde Türkmenistanyň prezidenti bizim halkymyzdan gelen hemme soraglary jogap bermese, 1 Awgustdaky efirdaky soraglary jogap bermese, onda şol adam şu 22 Awgust 10-dan başlap impeachment hasap edilmeyen ınamdan kaçan ve halk onu işten ayrıya. Halk çıkıp karar vermeli gerekler. Şu 10'a çelli biz sorular koyduk mu? Şunu eden yok mu? Halkın kararı boldu. Şimdi şunu yerine getirmeli neydi? Gelin şunu seyredelim. Biz dünyada öte devletlerin hükümetlerine adam hukukları koruyan kurumları, Birleşmiş Milletler'in kurumlarının ve özüne gerekli hakları yani uğradıp iyi verirdi. Biz şu hatlarda hemmeleri düşünürüz. Türkmenistan'la 34 yıldan beri diktatör rejim devam edip gelýärdi. Soňky 5 ýylda biz hemme problemleri galdyp şu diktatör rejimine işleşek bolduk. Kanun esasyna görkezjek bolduk. Şonu işletjek bolduk. Şonu dogry ýola saljak bolduk. Adamyň hakyny goýran diýip prezidentin ýa konstitusiýanyň kepili sen ılgamaly adam haklaryny goramaly. Ol Lewap vilayatynyň egerde häkimi bir zat diýse, men nire barsam şoňa bar, şunu pul bermesem, men şunu etjek diýip gönüp ziyatkan ýüllerini aýdýar adamlaryň. Egerde şol adamy prezident saýlanmasa we çekip duran bolsa, biz aýdyp dursa efirlerimizde, şu zatlary eşitýän bolsa we şonu düzeltmeýän bolsa, onda ol şol korrupsiýanyň wekili, korrupsiýany gowrayan käpil bolýar. Şonu düşünmese, şu ýaş oglum biz düşündirýär. Haçanla korrupsiýany biz görkezýän bolsak, baýlygy berip şonu tuğ edip halk önüne siz konstitusiýanyň käpilligini görkezýän bolsaňyz, onu başga urun. Siz bir gedegem eden bolmaly. Bir gedegem konstitusiýanyň käpili bolup, hani Marwer aýatynyň ýanyna baryp, häkimi çağırıp, sen näme adamlardan gönüp ziyat edilýän? Nämeň esasyna sen aýdýan barýan ýeriň bolsa, bar kime barsyň prezident aýt, maňa tapawut ýok diýip näme çypaýdýan? Men sizi işte goýan köpçükler bilen aýryan, kemçilikler üçin we sizi janaýda çekken häzir sledswe gider,
kimden ziyatkarlan olsanız iğne verirsiniz ve siz cinayet edersiniz deyip bir gedek ayıp gördüm şonu ya bak gördüm bir gedek. Demek şu radyýylygy bilen şular agzyna nemalan ýaly gurulap, arkyň gurulap ýatylar. Demek prezident ýa-da şulara ruhsat berýär, ýa-da gowuşyp hiçat oňurundan. Ine men misal getireyim. Siz banita barýan. Agyr ýagdaýda size sroçna operasiýa etmeli. Egerde şo ýerde hirurg size jogap bermeli hirurg, size operasiýa etmeli hirurg. Hökümet tarapyndan goýulmaly şo ýerde. Size jogap şol operasiýa etmeli günne işleýän bolsa we siz geleningizde şol ýeke täk wraç bolýan bolsa, size operasiýa etjek diýip etmese ölürsiniz. İki zat var. Sen ýa-da şonu konstitusiýany bozup özüňe diýen zatkallara ýa-da sen agzyňa suwalan ýaly imzim oturup nekompetentni ýa-ni sen düşünen okşadatlara sen ukyplylar we gyrajykda gizlenip oturýan. İkisem bir zady getirýär. Ýa-ni wraçda ýaly ölüme getirýär pasientin. Sen bilmän, gaýtyp şonu ýa-ni bejermän operasiýa eden adamy öldürýän. Ya da sen men häzir gelýän diýip o kabinete gidip çay içip, kofe içip, telefonla ulaşyp şoň ölümine garaşýar. İkisem birden. İkisem ölüme getirýär. Şonuň şu zatlaryň ikisem ya prezident özü ýa-ki korrupsiýalara käpil bolýar, ýa-da bu adam ýürüti hiç bilmän, hiç bilmän gyrada gizlenip, gyrada gorkup oturýar-da bizi kösenýär, bizim ýüzümüze korrupsiýalara urup ýatylar. Etçek zatlaryň aýaly ýüzümde aýallarda ýüzümde urýarlar. Bar nire bardan şoňa bar, bar prokuratura bar, prezidente bar. Şu pul getirmeden men edemok diýip ýüzlerine aýarok. Lewagyň, welaýatyň hekimi. Ine şoňa ýaly döwletde doly döwlet guruluşy ýykylan döwletde diňe korrupsiýa sistematynyň itaatini işläp gelýän döwletde biz näme etmeli? Biz näme şu ýagdaýdan çykmaly? Şurada garaşdylar bular diňe ýa-ki hökümeti ogurlap korrupsiýany getirip, ýarlaklary getirip, diňe şu boluň adam bolsa şolary çekip ýa-ki işletip gelýär. Ine Mar welaýatyň hekimi türmede oturan adam tutulup, suud edilip, türmede ceza alyp oturan adam ýene de hekim goýar. Ýa bular diňe ogurlar goýanmada normal adam goýup bolanok. Ya gorkýarlar normal adamlar. Ýüzlerine batýar. Men onu etjek gelýär normal adam. Onuň şuraya banditler waka, hökümet diýip, ýa-ki polis nimetin banditler geyip ýörse, on tapawy näme? Bandit ol. Polis eşiginde bolsun, prezident eşiginde bolsun, bandit bir şurdan diýilmeli. Şu hökümetin içinde bir adam ýok, ýok o durum diýeräli. Ýok o bolle delime o halka bir hyzmat etmeler biz konstitusiýada jogapkärçiligimiz bar. Biz katam aýtdyk, biz jogap bermeli, biz onu ütüp ýör, halky iýip ýör. İçinde diýen ýok diýip bunyň hemmesi maşenik. Şoň üçin 20 awgustdan başlap Ferda Berdimuhamed Türkmenistan prezidenti däl diýip hatap etmeli. Egerde jogap bermese we halkyň dürli ýolla köşküne baryp Ferda Berdimuhamedi we onuň kakasyny konstitusiýanyň 1-nji, 3-nji, 5-nji, 8-nji, 10-nji, 17, 25, 26, 27, 28, 33, 35, 29, 42, 43, 44, 45, 46, 60, 68, 71, 76, 94, 96, 98 maddalaryň itaatynda tutsak etmäne dol hak var halkyň. 22-nji awgustda çeldi garaşýar. Soň bolsa ona we Azat Demokratik Döwletiň ýolbaşçylaryna ýüzlenip kömek sorar. Ine biz prezidente soralar berdik. Biz ençeme ýyllar şu prezidente aýdyp gelýär, haklarymyzy gorajak bolýar. Bu prezident bizim haklarymyzy goramak, gaýtyp üstümüze bir kanun ýagdaýda öz terrorist gurumlaryny, MHM-niň polisi türýär. Bizi gynýarlar. Ol bir adam Abdullah ya Alişer ýaly adamlar egerde haklar gorap, adamyň haklaryny gorap çykyş etse, olar ýygnap, olar terrorist edýärler. Bize kömek edin. Bize ya yara verin, ya özümüz varıp bir arada durun, biz özümüz köşke varıp arasda parahatly şonu geçirelim diýip ýüzlener. Egerde olar hiçat etmese, onu biz olar habardar ederiz. Inni biz bütün dünýä adam haklaryny gorayan jarnamaň etatyna egerde bir halk adatlygyny kanun etatyna gorap bilmeýän bolsa, onu eline yara almaly ýa-da başga ýollar bilen meseleni çözmäne haklydyr diýip
Şoňa esasen biz şonu duýdurarys. Erteki gün biz hökümeti köşküne baryp öňüne getirip jogapkär çağıranmyda şolar bilsin. Şol ýüllenen adamlar, şol demokratiýa isleýän adamlar, şolar terroristler de erteki Putinin propagandistlary ýa-da prezidentler ýa-ki ikili prezident jalby eden ýagdaýynda da ine öňünden biz hem soraw berdik, hem ýagny ýüller gördük. Ine muňa prosedura diýilýär. Şu prosedurany biz etdik, şu neçeli Türkmenistanyň opozisiýasy şonu etmedi, ine biz şonu etdik. Türkmenistanyň demokratik opozisiýasy prosedura boýunça göni betona diredi, biz şu betonu indi ýarmady. Ine şo ýaly. 22 awgustda çelli garaşýar sagat 10-a çelli. Indi biz nämen esasyna ýa-ki köşkün öňüne baryp bilýär. Gelin şoňa zerdelin. Men size ortaçyny okaýyn we türkmen çekin. Biz внутреннее право, ýa-ki içki haklarymyz näme? Konstitusiýa Türkmenistan. Biz Türkmenistan konstitusiýasyny, Türkmenistan konstitusiýasy men orçak okap berin. Формально Конституция Туркменистана признает следующие положения. Статья 3. Носителем суверенитета и единственным источником государственной власти является народ Туркменистана. Ягни Türkmenistan'ın 3. statiyatı şeyle diýär. Türkmenistan'ın bir taraflığını ve YKT hükümet organı bolan adam ýa-ki organy halk diýip aýdýar. Başga adam yok. Prezidentim de, milli liderim de şol YKT organy halk. Iň ýokarky organ, men her geden aýdýar. Konstitusiýanyň 3-nji maddasyna serdim. Şol ýerde Türkmenistanyň iň ýokarky organ halk. Şunun vara diktator konstitusiýasyny kabul etsin, beýlekini kabul etsin tapal diýor. Şu 3-nji statýa Türkmenistan konstitusiýasynda Türkmenistanyň hemme çeken konvensiýa we halkara şertnamalaryna berkidilen. Ýagny bul adam hakkları goýan jarnamada, oňa gol çekilen jarnamada we ykdysady, medeniýet we hakkları, sosial haklaryny goýan adamlaryň halkara paktyna ýazyldy. Ne şol носителем суверенитета и источником государственной власти является народ Туркменистана. Ягни Türkmenistan Türkmenistan'ın halkı yeketek döwletde bir taraplığı ve döwlet keskitleyen organ. Şundan başka yok. Türkmenistan prezidentim mün ädim aşatdı. Türkmenistan'ın milli lideri milyon milyard ädim aşatdı. Şoň üçin haçan arkadan gelýär el çapyşyp beritmän. Şol adam bize hyzmat etmeli. Şu gelýän adam bizim öňümizde hyzmat etmeli we konstitusiýanyň käpli bolmaly. Biz şoň üçin taýladyk ony. Biz ony kep çekmäge taýlamda ama ne öýdüň taýlanam bolsa bolýar, biz boyun alaly. Şunu taýladyk diýip. Hani işi? Hani şu güneçel näme etdi? Türkiýe wiza girdi, daşurutda pasport bermäni gadagan etdi, Aşgabat şäherine girmäni gadagan etdi. Ahal velaýaty Aşgabat şäherine girýär. O näme bolýar? Mar velaýaty Aşgabat şäherine girýär. O näme bolýar? Beýleki velaýatlar Aşgabat şäherine girip bilen o näme bolýar? O näme Türkmenistan? Çäkli Türkmenistan ýa Mar velaýatyň adamyň haklary, Ahal velaýatyň adamlarynyň haklaryndan petmine. Ya da şol velaýatyň adamyň haklary, Aşgabatda ýaşaýan adamyň haklaryndan petmine. Ýok, beýle de. Konstitusiýada orýaly. Muny dil, ýa-ki dil radyçylyk bilen, dil karary bilen etdirýärler. Şoň üçin Türkmenistanda konstitusiýa işlenok, dil karary işleýär. Bolanok, ine ýaşulyň gorkulmasy we ýaşulyň gorkulmasyny goňja dolap bir ýerine dyk. Hedip aýdym. Konstitusiýa almy? Hawa. Gorkul, karar bar, gorkul. Ýaşuly gorkulma berdi. Gorkulmaň ol öz öňündäki aýalyny itdir, çagryny itdir. Bäde köçede bul ýa-ki Türkmenistan bäde etdirmeden diýip ýüllüni aýdym. Emhemen polisam. Ine iki bolup ýörmek köçede gadagan, eýtmek gadagan. Nirde gadagan? Nirde ýazyly? Görkezmäňe. Aýna görkezmäň bir ýerine dik. Görkezmäň gidip öýüňde aýalyny aýt. Çaglar iki bolup gelmeliler. Aýalyň ýa-ki öz jorosyny gelmeliler. Aýalyň gyýzyny gelmeliler. Öz öýüňde aýt şonu. Ýüllüne garagyny bak aýdyp şonu. Ine 3-nji statya şonu aýdýar. 4-nji statya. Türkmenistan demokratическое и право светское государство. Türkmenistan demokratik döwlet. Demokratik diýmek halkyň ýa-ki eýçiliginde.
Bir tane maşgalan Berdimuhammedowyň eýçiliginde halkyň eýçiligine. 30 statya. Гражданам гарантируют свободу слова, мысли и собраний. Yani gражданlara artyn ýygnak geçirmek, öz-özü ýa-ni ýygnaşmak, ýygnak geçirmek, öz pikirini aýtmak we öz islegini beýan etmek dogry hak berilýär Konstitutsiýada. 69-71 statyalar. Президент является гарантом соблюдения Конституции и прав и свобод человека и гражданина. Men ýene bir gezek görkezeyim, şol ýa-ni Ferda Berdimuhammedowyň öz sözü bilen aýdýar, inaugurasiýa, prezident bolanda birinji gün şunu aýdan soň şol günden başlap prezident bolýar. Şunu aýtmasa prezident bolanok. Gelin şoňa ýene bir Ferda'yň da dinlärim şu. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine giýişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşdyrlygyny we betaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we okymy türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bahş etmäge, Türkmenistanyň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilen götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigine dawraly kasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigine kasam berýär. Baltun diýilýär. Bir topar dünýä mümünni aýdyp konstitusiýany güdek bolýan muňa jinaýatçy diýilýär. Ýene watandaşlar, men size düşündirdim. İçki kanunyň etatyna biz näme sebäpli köşküne barýar? Haýsy statýalaryň etatyna biz köşküne baranda bizi polis haklaryna biz aýtmaly. 3-nji statya, 4-nji statya, 30-njy, 69-njy, 71-nji statyaň etatyna biz öňe barýar. Siz bizi durmanyň hakymyz ýok. Türkmenistanyň prezidenti 1-nji, 3-nji, 5-nji, 8-nji, 10-nji, 17, 25, 26, 27, 28, 33, 35, 29, 42, 43, 44, 45, 46, 60, 68, 71, 76, 94, 96, 98 statyalar bozdy. Biz şoň ezatyna şunu tutup etmäni hakymyz bar. Ine şonu aýdyp bolýar. Indi Türkmenistanyň daşky ýagny halkara şertnamalar gol çeken we konwensiýalar gol çeken maddalaryň ezatyna biz köşküne barıp bilýärmi? Gelin şunu söýleýin. Ine международный пакт о гражданских политических правах. Ýani halkara şertnama, halkara pakt Türkmenistanyň gраждан we syýasy haklar boýunça halkara şertnama gol çekdi. 1997-nji ýylda Türkmenistan. Soň 91-de we beýleki ýyllarda ýene-de tasdiklady şonu. Ine şu ýerde 19-njy statya bar. Право на свободу выражения. Ýagny öz pikirlerini, öz isleglerini beýan etmek boýunça. Öz diýjek zadyny açyk beýan etmek boýunça. 20-nji statya. Право на мирное собрание. Biz parahat ýagdaýda duguşyp, protest geçirip, miting geçirip ýa-da üýüşüp köşküne barmana dogry hakymyz bar. Statya 25. Право участвовать в управлении делами страны, выбирать и быть избранным. Ягни, täze prezident saýlamana, ýa-da köýnesini aýyrmana, ýa-da prezident bolup saýlanmana dogry hakymyz bar. Ýa-da başga bolup bir saýlanmana mejlis ýa-da deputat ýa-da dalaşgar, mejlisin dalaşgary bolmana dogry hakymyz bar. Adam haklaryny gorýan umumy jarnama näme diýär? 20 statya. Свобода мирных собраний. Şo ýerde de ýazyly Türkmenistan gol çekdi şoňa. Ýagny parahat ýagdaýda, açyk ýagdaýda, azat ýagdaýda parahat miting protestlary, ýygnaklary ýygnanmana
bizim şonu geçirmek için yığınmana dol hakymyz bar. 20-nji statya. Право на участие в управлении страной. Bir döwlet duruluşuna ýa-ni gatnaşmana dol hakymyz bar. Ine halk bolup bir statya 3-nji statýanyň esasyna esaty ýokarky organ bolup gelip önamdan gaçan adamy işden aýyrmana we şo ýerde wagtlaýyn hökümeti bellemäne we şoň esasyna teýatry geçirmäne hakymyz bar. Ine Burhan Berdimuhammed diýip biler, Murad aga, ýalňyşýan, men Türkmenistanyň 2023-nji ýylda konstitusiýany ýürüte ütgetdim. Şo ýerde men oglum Serdar Berdimuhammedow egerde bir saý sebäpden işläp bilmese ýa-da yaraman ýa-ni öläýse ýa bir zat bolaýsa, onu şoň wezipetine saýlawly geçinçe men halk maslahatynyň başlygy alyp barmaly. Ine şu konstitusiýany ýürüte goýdum, lawuşka edip halk birden azatlygyny alaýsa, onu aýraýsa men bolmaly, ynamdan gaçan bolsa men bolmaly diýip aýdar. Seni hiç kim saýlan ok, dogunjan. Sen öz-özüňe milli lider diýdiň, öz-özüňe ikide gahrman berdiň. Sen tirek çekip aýlap ýördiň, sen gürle bilen oga. Sen ondan meter sen saýlap bolno. Egerde şu adam, şu oğlan ýaşap bolsa, intek 5 ýyl okudyp bir terbiýe edip halkyň içine ylgydyp, zat edip bir prezidentliğe getirip bolýan bolsa, seni gürledi bolan oga. Gürleýän zadyň bilen oga. Bütün dünýäde gürlep üstümizden gülüp ýördiňler bütün milletleri. Seni wapşe şoýra etmeler. Sen şoýra barmalylar. Senin adın hiç ýerde bolmalylar. Sen hakda gurrunam ýok. Sen spisykda däl dogun. Ine şoýar diýip jogap bermeli şoňa. Şoň üçin sizin 7 gerek çalşan konstitusiýaňyzda her ýyl täze madda, täze ýa-ki maddalary çalşyp ýörýän konstitusiýaňyzda biz gulak atmalylar. Biz Türkmenistandan ileri tutulyan, yani yukarıda tutulyan Türkmenistan konstitusiýasyna, halkara şertnamary ve konvensiýanyň etatyna senem ogluňam aýyp bilýär. Ine Burhan Berdimuhammedow jogap. Ýuristlaryň bolsa da öwrenşe men jogamy. Ine şoň etatyna hormatly watandaşlar, biz şol iki tane atalogly, iki kelleli prezident Türkmenistanda işledik bolan üçin bir wezipeni iki bolup işleýän prezidenti çalyşyp bilýär. Şoň üçin biz köşküňine bar bilýär. 22 awgustda garaşýar. Soň şu demokratik opozisiýanyň kanallaryna terip duruň. Biz size jemlenip aýdar. Planuny biz barýar diýip aýdar. Oňa çeli biz hemme prosedurany, ýagny bütün dünýä ýüllenip kömekler sorap, düşündirip işler. Olardan jogap alan soň biz hökman ýöremeli. Şu ýyl biz tamamlanan problemany, şu ýyl biz şu Atalogluň we Berdimuhammedow diýen bir 20-nji tohumdan diýin bar. Ine men diýjek bolýan. Şuňky men çykyşymda hormatly watandaşlar, men size gowy düşündirip berdim. Biz näme ýagdaýda köşküňine barmaly? Bize arkamyzda konstitusiýa ýa-da bütün dünýä halkara konvensiýalar, şertnamalar dumy bizi gorarýar. Ya bizi böküp terroristler edip bizi öldürüp bolýarmy? Ýok. Bizi öldürüp bolmak, bizi terroristler diýip hasap edip bolmak, biz prosedurany doglap barar we bizim arkamyzda ýa gaýdyşmaýaly içki kanunlar, Türkmenistan konstitusiýasynyň 3-nji, 4-nji, 30-njy, 69-njy, 71-nji statýasy dur. Bizim arkamyzda bütün dünýä Türkmenistanyň gol çeken konvensiýa we şertnamalary, ýagny Международный пакт о гражданских и политических правах, halkara gраждан we syýasy haklar boýunça halkara pakty, 19-njy statýasy, 20-nji statýasy, 25-nji statýasy, umumy adam haklaryny goraýan jarnama, 20-nji statýasy, 20-nji statýasy arkamyzda dur. Gün bar bolýar, gün üýüşip aýrylýar. Diňe bir zat ýetenek üýüşmeli, halk bolup üýüşmeli. Biz birinji liniýany eýýän tapdyk, gurnudyk. Bize ikinci, üçüncü liniyalar gerek. Her kim aýdýardy, "Wak Murad aga, bir ýyl çyksa men çykjak." Inni çykýarlar. Sen şoň ýerden gitmeli. Boldy. Inni çykýarlar, sen şolaryň sypdyrman şolaryň ýanky ýerden gitmeli. Inni bakana ýok. Bir topar gahrmanlar emele geldi. Bir näçe müň adam gahrman öňe çykýar birinji liniýa. Bilginden ýöremeli. Şolary rejimiň eline bermeliler. Bile ýöremeli, bile de gitmeli, bile de almaly. Bizim arkamyzda adalatlyk, haklar, kanunlar, konvensiýalar dur. Bize päsel berýän zat ýok.
Bizim öňümizde jellatlar, korrupsiýonýarlar, konstitusiýany bozýanlar we jenaýatçylar Atalogul, Serdar we Gulbanow Berdimuhammed. Ine şu ýaly ýagdaýda bizim ýeketäk çözüldümiz bar, ýeketäk ýolumuz bar. Şo ýoldan biz ýürümeli. Men haýyş edýän, dünkü wideoň aşagyna kommentariýa ýazyň, şo wideoň ssylkasy bütün guramalara gider. Şolar içine girip okar kommentariýa. Şo kommentariýada ýa-ni Talip, Nuri, men Muhammed aga, Nurjan apa dagy çykyş etdik, Bagwan çykyş etdi. Şoň aşagyna kommentariýa ýazyp, şonu müňden geçirin. Egerde golýan bolsaňyz, kommentariýa ýazsaňyz ýerine plus goýun. Egerde golýamaýan bolsaňyz, minus goýun. Biz şonu müňden geçen soň şo pluslar, biz şonu bütün dünýä görkezmeli. Ine seredin, müňlerçe golum bar. Şul ýa sorulmadı. Müň adamdan geçse prezident jogap beremeli. Hökman turatda. Şoň üçin şol wideoň aşagyna plus goýun ýa-da öz kommentariýaryny goýun. Men golýan prezident jogap bermeli. Häzirki günde daşary ýurtda oturýanlar şunu dogry ýap bilerler. Gorkuşup oturmaň, o biz finala geldik. Eýem Türkmenistanyň içinde müňlerçe adam çykmana taýar. Inni gorkmaň, inni bolly. Inni Lewap welaýatyň häkimi ýüzüňiz aýdýar. Şunça pul getirmeden bar ýok bolşýardan kimiň ýanyna bardan şoň ýanyna bar. Biz diýedik inni bolly beton stenka geldik. Şonu dögmetek biz 4 tarapdan beton stenka biz halky gyrýan. Biz ýyrak bolup galar. Inanın, haksyz ýyrak bolup galar. Egerde biz ýaraklar opozisiýa çykyp şu zatlar size düşündürüp şu zatlar aýtmasa, dogry düşünün. Ýegenler sizi köçürürdi, gamçylar da zorlar. Ben şoň barys. Bu üneçeli biz şoları saklak gelýär. Biz şolaryň üstüne hüjüm edip bütün dünýäde şolary kowlap ýörüz. Inni gelin Türkmenistanyň içinde düzeliň şonu. Ýene bir daha aýtjak bolýan, haçanla Türkmenistan halky ýürüş eden güni biz öňünden aýdarys. Bize häzir Türkmenistanyň daşyna alaýtada Ýewropada ýaşaýanlardan kömek gerek. Näil kömek? Şo güni belli güni Ženeva ýa-ni meýdançaň, tiýat meýdançaň öňüne baryp, onuň öňüne baryp, şo ýerde biz giýje günni şo ýerde durmaly. Türkmenistanyň watandaşlarymyzy gollap, şolary hiç zat ýetirmedi ýaly. Şo ýerde gyýyryp durmaly. Türkmenistan demokratik hadiseler bolup gollan diýip şo ýerde durar. Şo ýerde jurnalistler bar. Ýanymda aýdarsaňyz türkmençe islenip dilde aýdarsaňyz şol Türkmenistanyň öňe çykan adamlar gollap. Şoň üçin şol gruppa gerek kimde kim Ýewropada öz janyny, öz ýa-ni wagtyny, jana gerek gal, wagt gerek, öz wagtyny şoňa sarf edip bilýän bolsa, sizden kömek bolar. Türkmenistanyň geljegi üçin taryhy momentda sizem öz ýylyňyzy taryhda olup bilersiňiz. Haýyş edýän hemmeňize kim şoýra gelip bilýän bolsa, meň bilen Telegramda habarlaşyň. Ine telefon bar. Men çykyş edýän şu ýerde telefonum bar. Şu telefon bilen meň bilen habarlaşyp bilersiňiz. WhatsApp'ta ýa-da Telegramda ine ýazgydyr. Gurbanow Femkany. Sabaşky Gurbanow Femkany Telegramda ýazsaňyz, meň bilen habarlaşyp bilýär. Türkmenistanyň içindäkiler aýraty mesele Türkmenistanyň daşyndaky. Egerde siz Amerikada bolsaňyz, onuň öňüne barmaly. Egerde siz Ýewropada bolsaňyz, Ženeva. Şol näme düşýän bolsa, näme durýan bolsa, näme ýagdaýda barp bilýän bolsaňyz baryň şuna. Gaýrat edin, kömek edin, hereket edin. Türkmenistanda doğanlarımız ölüp ýör. Daşyndan bir işläp, agyr ýanlarda ölüp ýör. Edir Ýewropada däl, Rossiýa, Türkiýe, beýleki döwletlerde köp ýör. Şolary gollap bar. Şu çalışmalar hemmäme gerek. Alaýtada ýaşlar gerek. Alaýtada ýaşlaryň geljegi. Bize näme? Belli bir ýaşymyza bardygynny, ýaşlara 20 ýaşdan 30-40 ýaşlara çeldi adamlar şu reformlar hükman gerek. Şu alanyň şunu tamamlanyň, gaýdyp şu zatlara gelmäniň, bagtly ýaşalyň, adalatly döwletde, döwlet halka hyzmat etýän döwletde, döwlet Türkmenistanyň isleýän ýerimizde öwüp aýdar ýaly. Egerde biz şunu etsek, bizim hemme dymyp oturan ýagdaýlarymyzy, utanyp dymyp oturan ýagdaýlarymyzy, bütün haklar üstümizden gülen ýagdaýlary bir güne çalşýar. Gören ýerlerinde sizi gujaklarlarda ýyrsarlar. Mert halk ekeniz
erkek ýaly hereket etdiňiz gujuklarlarda alkyş barny aýdarlar. Şol alkyş bilen biz soňuna çel ýaşar. Gaýdyp diktatora ýykylmaz. Şoň üçin men ýene bir gerekli bilenýän Türkmenistanda ýaşaýan adamlara sen 7 ýaşdan 70 ýaşa çeldi. Aýal, erkek, çağa, tapawudy ýok. Çağlaryň men bar has gowy näçip onu bütün dünýä görýär. Onu bir Murat Gurbanov däl, ine şu daýzada şu çağajyklar bilen nesiliniň dowamy diýär. Açyk nesil, bakly nesil diýär. Şulanmakdyr diýmek halk çykypdyr diýip bize şol atlar gerek. Şoň üçin hiç zatdan utanmam, çekinmem, barın şöyle. Köşkünde polivoy kuhnyalarım bolar. Adamlar gelip size kömek etmezler. Şu yerden meselen şu diýinçek gitmeliler. Şöyle yat bilýänler yatmaly, galmaly, palatka dowurlar, hemme adam ediler. Adamlar nahar emelter, çay emelter ýagdaýlaryny görür. Şu yerde gahrymanlar çykmaly. Şu yerde hemmeler ýa-ni Türkmenistany gollap, Türkmenistanyň halkyny gollap çykmaly. Biz häzir saýlanmaly. Biz kim bolýar? Jellat, korrupsiýonер, atalogul, arkadagy ferdar bolýarmy? Ya biz halky bolýarmy? Ýallaklary ýülenýän, MHM, polislary ýülenýän. Biz halka tarap ýykylmaly. Halky gollamaly. Siz halka hyzmat edýäňiz, siz bir tan jellady hyzmat edýän bolsaňyz, onu arkadan tarapy ýykylyň. Onda biz sizi köçede görür. Onda köçede biz egerde öňümizde böwüt bolsaňyz, yara bolansaňyz, iliňizden yara alyp yara bolanasiz karşı. Egerde paragatly bize düşünürseňiz, biz paragatly bize düşünürüz. Bizim dol hakymyz bolar. Şoň üçin hormatly iýleşler, biz finala geldik. Inni ay bu opozisiýa urlýa, beýle gule sile bagly. Inni bir gyraga açmak, inni bir görkezim türkmeniň kimdigini. Sen özbek bol, bulutçu bol, sen nohur bol, sen neme bol, görköz şöýerde. Bütün tarihe girýän 10 aýdart biz. Nohur diýip inni aýtmaň, nohurlary gördüňizmi näme etdi? Metrondur. Nohur halky gahryman halk diýip aýdart. Bulutçular öňe çykýarmy? Aýdart. Bulutçular gördüňizmi? Näme hadisi ýagdaýlarda ýa-ni tarihi ýagdaýlarda, aýryk ädim ýagdaýda buluşap çykdy bize diýip buluşlaryň önüne kellemdiler. Akal, Ilaytada, Bağır, Köşü, Gökçü, Büzmeyniň Göktöpäçeli, Beherden neçeli taraplary gelinini goýulyň o şu datlary. Bir tane bir kezzap, bir gulutdy. Ýaşar ýalylar, öýlerimizde bar ýa. Namaz edýär çağlarymyz görünýär. Ýa-ni dogrymy? Hiç zat berbilem zok. Gow bir bak bilem zok. Bir universitetlere, institutlara sal bilem zok. Gow bilinmek bilem zok. Okuw barsa da gahrymanlykda, arkada atýarlar. Nämeler bu zatlar? Prezident bolsa bolup geleşin täze. Oň ady ýanglanmaly. Halkyň ady ýanglanmaly. Ýa-ni dogrymy? Bol edelim. Gämi, äno, ýaşlyk, tejeneçelli hemmeňe haş edýän. Gaýrat ediň. Bir akyllyňyzy görkezin. Dawaýty öňe çykaryň, dawaýty alaryň. Bizem bar ýa. Gelin, can vermelen bolsa can goýulyňda şulardan diýin alyň. Arkasında Putin bolsun, arkasında kim bolsa şo bolsun. Bizim arkamızda Allah bar. Biz adaletli isleýär. Biz şunu alalyň. Şunu jenaýda çekeli, şunu bütün dünýä görkezeli, öz halkymyza reabilitasiýa edeli. Bizim halkymyzyň üstüne gülüp ýöler. Namysyňyz ýokmy? Bir wyjdanyňyz ýokmy? Gelin şunu bes edeliň o günni. O şammy pammalar, o nazar türükler talap ýöler bizi. Sizin puluňyzy gorlýar. Döwletiň pul diýip getmýärmen, sizin puluňyz, şo pullar size gitmeli. Sizin pensiýaňyz 30 däl 150-200 dollar bolmaly. Sizin aýlyklaryňyz 100 dollar däl 300, 400, 500 dollar bolmaly. Ine biz gelsek, egerde şans bol biz utaýdak, debete halk hereketi, men size aýdýan, aýlyklaryňyz 800 dollardan 3500 dollara çelli bolar. Siz goňşy döwletlerde hanýaly edersiňiz. Karz almak gerekkä banklar bar. Biz Türkmen halkyny baýatmaly. Bizim esasy işimiz 70 100 ýyllar, soňky 100 ýyllar halky talap garypçyla sallar. Bizini baýatmaly, tersine baýatmaly. Ine bizim maksadymyz. Döwlet öter, siz baýlaňyz döwlet öter ananyň. Gitjek ýeri ýok. Döwletde esasy halk baý bolsa döwletim bar. Ýarymdan çykarmak şonu. Egerde döwlet baý bolsa, onu diktator baý, ýa-ni şoň prezidenti baý, halk garyp. Biz halky baýatmaly. Esas maksat şonlar. Şoň üçin siz bilenýän gaýrat edin. Inni bolly.
Mar velayet, siz gahrman velayet. Köpden märi. Men köp marlar bilen gülleşýän. Tüweleme, öňünden aýdýar, biz Barýat Aşgabatda diýip. Lewap velayeti, siz iň kösenýän velayet. Siz birinji bilen şu zatlar size gerek. Reformalar, velayet ýerinde bolmaly. Velayetde hormat goýulmaly merkezden. Siz öz velayetyňy östürmeli. Onuň üçin velayetden çykýan gaz, ýa-ni hemme paxta dağlar size gitmeli. Başga ýere gitmeli. Daşul velayeti, iň kösenip bilen velayet. Şo ýerde adalatlyk we höküm sürmeli. Adalatlyk, şo ýerde kanunçylyk höküm sürmeli. Biz beýlik velayetler bilen size kömek ederiz. Biz alyp çykar. Türkmenistan gelecek 3-4 ýylda o hojalygy bütün giýdejiniň 60% bolmaly. Diýmek velayety biz ötürer. Diýmek velayete ençime pullar berip biz potroçylara yer ver, biz olara bir topar kreditler 10 milyonlap kreditler veririz dolarda ve siz zırif edersiniz. Yani baýlygyňyz zırif bolar. Siz ötämeli. Siz ötseňiz döwlet ötýär. Siz ötmeseňiz ýene de awtozaprak bolup galýar. Balkan velayeti. Balkan velayeti Edirmen velayeti. Her gedek Balkan velayeti ýagdaýyň istek tarapyna seyretmän öňe çykýan velayet. Häzirim Balkandan köp saýdýan Murada biz badyk, biz barýas. Biz hemme 5 velayet, 5 dünýaly öňe var. Şular çözmeli. Ini bes etmeli. Bu maskaraçylyk durulmaly adamlar. Dogry düşünün. O bolarda etraplarda velayetlere ýaşulary ýylenýär. Akly berin. Bir gedek ýallaklygy gyra aýryp mertligi türkmeniň gylyk hiýatetden gelýän, däp desturlardan gelýän, mentaliteden gelýän Edirmenigi çykarmagy. Sizden uly kömek. Uly kömek şol. Kömege garaşýar. Owaň etrabyň, velayetyň, şäherleriň awtoritetlerini ýylenýän. Ýagny halkyň içinde gazanılan, ýa-ni öz adyny gazanılan adamlara. Ýallaklygy goýuny boldy. Biz indi halkymyzy bollalyň, halk bilen bollalyň. Halkdan bir hökümet guralyň, halkdan çykan, halka hyzmat eden hökümet guralyň. Öz döwletimiz bir şu real maşenliklary bermäliň o. Boldy edeliň şuny. Saýlardyňyz öz itden adamy saýlardyňyz. Kim dastoýny bolsa şol saýlardyňyz. Olam şonu etmese halka hyzmat eden aýrar sony. Tapawy ýok. Ýöne biz öňe gider. Indi men Türkmenistan'da yaşlara, studentlara öğrenýän. Bütün döwletlerde yaşlar akıllı, asıllı, öňe gidijik pikirler bilen ýa-ni halkyň içinde, jemgyýetiň içinde gezýärler. Hany sizin aktiwiniňiz? Hany sizin Edirmeniniňiz? Hany sizin täze reformalara garaşyp täze durmuş gurjak ihlasymyz nirde? Ukrainada da, Gruziýada ýa-ni çykanlar yaşlar studentler. Bizim student yaşlarymyz gorgular köp göllep. Şu güni çalışak bolsaňyz, dastoýna ýaşa, Oxforddan, Harvarddan adamy gelip size bilim berer ýaly etjek bolsaňyz, ine häzir öňe çykyň. Dewletiň reformasyna bir reforma bar. Biz her ýyl 50-den 100 adama çelli adamlar hökümet tarapyndan pul berip Oxforddan, Harvardda okunar. Onu da ziyatky bilen ukyplygyňdan diýýär. Konkurs bolýar, egzamdan geçýär, gidýär. Hökümet götürýär, hemme çykdyjyny. Ýöne bir dady borjun bar. Gelip 5 ýyl hökümete hyzmat etmeli. Sen bilimiň, sen aňyň döwleti ötürmek üçin ulanmalysyň. Ine şoýa dewletiň reformalarynyň, ýa-ni ilim bilim ötürmegiň reformasynyň ýa-ni bir ugruşy. Biz şonu etjek. Ünsürin her gün 100 adama bolay, her ýyl 100 adama bolay. Oxfordda, Harvardda gidip okak gezer, Türkmenistan zırif bolýar. Inanyň prezidentam şo Harvardlar işini görýär, üýüşüp, şolu geljekde Türkmenistan dolandyrmak. Şolu geljekde Türkmenistan östürmek. Türkmenistan merkezi ady demokratik baza bolmaly, plazdarm bolmaly. Türkmenistan merkezi ady iň ötün baý döwlet bolmaly. Inanyň. Olam ýeňretmek. Bize diňe döwlet guruş sistemi çalışmaly. Ýagny awtoritar rejimi saklap durun adamlar çalışsak, şonuň rejimam diýip bir täze sistema, demokrat sistemasyny gurmaly. Ine maksat. Hormatly vatandaşlar, indi men TikTok'a geçýän kyn görmän düňkü video, ýa-ni 1 awgustda çykan videonyň aşagyna news goýun.
Egerde bizim diýen zatlarymyz golýan bolsaňyz, egerde çalışmalar isleýän bolsaňyz, egerde ahir Türkmenistana baryp bagty ýaşajak bolsaňyz, egerde çağrıň arşyna öz aýalyňyz bilen, maşgalaňyz bilen çağrıň arşyna ýaşap, Türkmenistanda işläp, Türkiýe, Rossiýa gezmäne maşgalaň bilen gitjek bolsaňyz, kyn görmän dünkü video baryp plus goýun. Barjawlykda çykan video ine men kanalymda şol sylka gider bütün dünýä. Şoňa plus goýun. Bize diňe Türkmenistanyň daşynda diýmedim diýende 1 million golaýar adamlar. Bize müňlerçe pluslar gerek we müňlerçe gollar gerek. Kyn görmän ýalan. Ine şu ýerde agzybir goşlýar. Ine şu ýerde agzybir görüş başlýar. Türkmenistanyň başyndakylar egerde mümkinçilik bolsa kommentar ýazyp şolu plus goýun. İçindekiler mümkin gorkýandyr. Ýöne içindekiler goýmaly. Indi boldy biz hiç zatdan gorkmaly. Adamyzam ýüzümden gorkanda boldy etmeli. Bettirimni. Ýakatna tutmaly şu iksan haramda adamy. Jogapkärçilik çekmeli. Oň hemme dogan arnaşyny jogapkärçilik çekmeli. Egerde edebi taýdan normal geden dogan arnaşy bolsa hiç zat diýmeli. Ýöne beýlekleri, o jellatları, Hacı Maci Şammy Pammy, onu nazar çürük himmetini, peşik diýdi, eşek diýdi himmetini tutup da jogapkärçilik çekmeli, boldy etmeli. Şoň üçin daşyndakylar, Ýewropada ýaşaýanlar, seýilýän, meniň bilen habarlaşyň, biz gurulmaçylykdy, Ženeva ununy, haçan da halkymyzy öňe çykanda ýeňiş bolýança şöyle durur ýaly, ýülenýän şöyle. Men özüm Türkmenistana gitmekçi. Ýöne biz gurnak bereli we ýani belli bir adamlary gurulmaçylykly işler ýaly beller. Şonuň bilen men çykyşymy torýan hormatly watandaşlar, häzir TikTok ýüzep, TikTokda soraňyz bolsa ýa men bilen efiri ýyp gülüşjek bolsaňyz, sorajak bolsaňyz ýa-da özüňiz bir zat aýtjak bolsaňyz, baş üstüne gelin. Indik gepleşikler çeldi, hoş sag bolun. YouTube'daky dinleyijiler.